Salam hormatly adamlar, akşamınız hayırlı olsun. Yaşlılar, hoş geldiniz. Hoş bulduk kemini salam. Halmurada salam. Kovmuşsun Halmurada. Aleykümselam, salamu aleyküm. Sapar ağa, vatandaşlar. Kemine sana da salam benim. Sağ olun, yaşlılar. İyileşler, yine vizalı dövür başladı. Kime behbitli olacak, kime ziyanlı olacak. Bu zat katı möhüm bir zattır. Ne için deyseniz şu an Türkmenistan, Demirgazık Karayağı'nın 50 özü oldu da. Hatta Demirgazık Karayağı'da ansatlık bilen Xitay'a işlemene gidip bilýärler, ýöreýde. Otlular var. Türkmenistan'da şolom yok. Şu gün indi en soňky vizasız bolan nämäde vizalı döwrü getirildi. Indi Türkiýe çykmak bolanok diýilen nämäniň edil hut özü boldy da. Indi bu taýda kime behbitli, näme üçin edýärler, ýöne aslında buna diňe şu gün talap eden oklar en az 10 ýyllyk bir waka 10 ýyldan bäri Türkmenleri Türkiye, Alman diýip haýyş edip gelýärdiler. Ýöne Türkiýanyň bir siýasaty, ýa-ni döwlet siýasaty bardy. Ýa-ni siýasatçy siýasaty däl de döwlet siýasaty bardy. Ýa-ni Türkiýe döwletler bilen ýakynlaşmak diýerler bir nemes bar. Şo sebäpli wiza nemetde hatda Türkmenistan 1 aýlykdy, beýleki Türkiýe döwletler 3 aýlyk. Kırgızistan, Kazakistan, hatta Özbekistan'a arkaýyn gelen wagtlar 3 ay gezip bilýärler. Şonuň ýaly ýagdaý oňa garamazdan Türkmenistan bir aýt. Indi Türkmenistana dogly kestiler. Türkmenistanyň garaňkylyk asyrlary başlady. Indi bu taýdaky behbit näme diýip sorasaňyz ilkinji görünýän zat bir halk oyandy, soňra bularyň protokolu boýunça hiç ýyly hakyky manyda tanqidlaýan bir kanal döretmeli däl, Türkmenistan içinde bolýan ýa-ki olaryň kontrolynyň daşynda hiç bir şekilde bir adamlar ideologiýasyny, hereketini ýöretmeli däldiler. 30 ýyldan bäri hem şonuň ýaly dowam edýärdi, ýöne birden bu zatlar üýtgänden soň entegem aljyraňly 3 ýyldan bäri aljyraňly näme etjeklerini bilen oklar. Näme etjegini bilmendikleri üçin ýene ilk 10 ýyldan bäri talap edip gelýän bir nemesi bar bularyň. Sebäbi o wagtlar internet ýokdy, güýçlülärdi. Internet soňky 5 ýylda hasam ýaýynlaşdy. 10 ýyldan bäri bar, ýöne soňky 5 ýyldan bäri meniň elde telefon, ýene näme ykjam internete girýän urallary bar. Indi bu iş bir ýere çelli geldi. Günäni halkyň ýurdun daşyna çykmakda görýärler. Halky ýurdun daşyna çykarmasadyk, hiç kim oýanmasdy, hiç kim pikirlenmezdi, hiç kim okamasdy. Esasen şo taý bar, okamaly däl. Sen okasaň azjyk bolsa-da pikirlenip başlaýan. Şonuň ýaly bir karary bu gezek amala aşyrmakçy bolýarlar, ýöne näme üçin 10 ýyldan bäri prinsipini saklap gelýän o Türkiýede bu näme ýykyldy diýip sorap bilersiňiz. Onuň hem dürli jogaplar bar, bir taraply däl. Bunyň bir jogaby Türkiýanyň prezidentlik dolandyrşa geçmegi, ýa-ni parlament dolandyrşdan prezidentlik, ýa-ni Türkmenistandaky dolandyrşa geçmegi diýip aýdaly. Şoňa geçmegi bar. O taýda kanunlar azrak ýa-ni keseki ýaly işleýärdi. Kanunlar belki bolmalysy ýaly işläp bilmez, köpçüligiň talabyna görä işläp bilmez. Şonuň ýaly ýagdaý bar. Bir sebeplerinden biri şol. Başka da näme behbitler bardyr bu taýda. Indi geldik netijede biz etdik, şu günlere geldik. Bunun da elbet täsirleri boljak. Bu taýda zuluma benzeş ýagdaý emele geljek Türkmen halkyna garşy. Buna da birilerinin etmeyine gerek yok. Türkmen halkının sessiz durmağı yeterliklidir bu zuluma.
Buna indi bilelikde pikirlenip abonem etmeli. İyildeşler sizem yazın komentaryalara. Bu vizal düzgünüm gelmeye. Nämäni üýtgedip biler. Sizin pikirleriniz bakım. Şu pikirler aýdylmalyk üçin emele gelýän zatlar olaryň köpüsi. Ýaşullar, size söz bereýin. Haýsyňyz söz almak isleseňiz. Halmurad ağa söz bereli. Köpden beri eşdemde o Halmurad ağany. Olar sağ bol tapara. Ene hormatly watandaşlar, näçe wagt bäri duýdurup gelýän ne bolaýmal işi, ne şugun Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a berza etdi. Ne Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda ýa-ni kemeň aýdyp geçýärler. Baryo bir aylyk viza rejimi onu ýatyrdylar. Bunu näme üçin aýdýarlar? Ýatyrdy. Türkmenistanyň haýyşy boýunça diýerler. Türkmenistanyň haýyşyny onu kabul etse de bolýar, etmese de bolýar da Türkiýanyň prezidenti. Ýöne diýmek, şol edilen haýyşy öňünden bular o çözgüdüni tapyp soňra ýyla çykarandylar diýen mende pikir bar da. Olar öňünden alaşyp mende soňra mende gol çekýär. Munyň aňyrsynda näme bolupdy? Men öz görýän adam aýdy. İnsan hukuklaryň Türkmenistana bozulýany Türkiýanyň hökümetine de prezidentine de bir döwürden bäri aýandy zatlar giýilýär. Çoň üçin halkymyzyň 60 göterimi Türkiýede zähmet çekip ýygyny galan çağalaryny ýanatalaryny eklep ötür. Onu näme üçin beýle bolýar diýip aýdylmagy mümkin. Ýa sonra bar hemme kişiň öňünde nähir bol, näme üçin bol, gelecegimiz nähir bol. Men görýän zatym şol Türkmenistan tapara agrar respublika esasan şol deme ekin urunun ekilýäni ýa öndürilýäni şol paxta olu özüňiz düşündirip aýtdyňyz. Onlar çegede paxtadan halka peýda ýok ýöne şol paxtanyň önümi ýa süýümi ýa matasy ine çykarylyp Türkiýede esasan şo ýerde onu soň taýýar evin eşige öwrülip Ýewropa döwletlerine satylýar. Demek ýerdejinen peýdanyň şo döwletde görülýär, Türkmenistana ýygyna gelýän zat ýok. Ene birinji bu bähbet Türkiýanyň şo taýda ýatyp men pikir edýän. Ikinciden Nevit galgyny Türkiýe akanak elbetde ýöne şol Nevit gaýtadan işläp bejerýän ema zawodlaryň, fabrikaklaryň gurulmagy ýa taýýar önümler bar da gaplanan ýa-ni maşin ýaglary ýa beýleki gerek enjamlar şol Nevit gal bilen baglanyşykly. Ine şolara ekspert uğradylypdy. Ine şolar ýaly bähbetleri bar Türkiýanyň Türkmenistanyň. Bu niýatyň döwründen bäri gelýän zatlar, para 2010 gowulýar. Ine esasy men onu maradior diýip aýdýan. Türkmenistanyň gel çemedan sowdasynyň başlap milliarder bolup çykyp giden Ahmet Şalyk bar. Ine şolundan Türkmenistanyň alıp çıkaran milyardlaryň hesabyny Türkiýede bir topar firmalar gurup ýene de şol Türkmeniň hakyna bärik getirýär. Ýene de Türkiýede öz gurun edaralarynyň, atalarynyň hakyna tutup ucuzsuz hak töläp ullanyp otur. Ine şo zynjyr ýapylýar, korrupsiýon konusu diýip de bolsa. O ýek Ahmet Şalyk däl mi? Olar bir sürü gaty kän giden spik. Halmurad. Ýöne men diňe birini aýdýan başlangyjyny soň ol ýygyň sen ýabançy diýdim, tabançy diýdim bilýän o zatlary özüň aýdyp berersiň tapara. Ýöne men görýän adam şol Türkiýanyň halky bähbet görýän Türkmenistanyň ýok. Türkiýanyň şol demesi özlerini işe vur adamdy diýip atlandyrýan men olar geldi geçer diýip hasap edýän olar biznesmenim däl. Eger Ýewropa döwletlerine biznesy gözlemde tutsak olar biznesmen däl tapara. Olar ýöne şol sen sömürüji diýip bir söz bar tek tapan şoňa wagt gelýän adamlar. Şu zatlaryň barlygy şolary getirýän peýda şo halkymyzyň hakynyň we hak hukugynyň iýilýändigini ýa gömelýändigini ýa ennilmeýändigini üstüne perde bolup basýar. Olar şolar görmezlige getirýär. Ýa şolar özlerine baýlyk toplamaly, halkymyzyň hasabyna ýa halkymyzyň yrsyny alyp ýa da şo halkymyzyň hak hukugy üçin bir zatlar etmeli ýa aýtmaly. Ondan olar özüne geregini saýlap aldy.
Onun için bärde men üçin geňerlik ýagdaý ýok. Ýöne geň zat separa bizini näçe wagtlar aýdyp gelýärse, gelecek Turan birligine nedir, Türkü döwletleriniň, milletleriniň birleşmegi nedir, näme üçin Hristiýan dünýäsi bar, näme üçin beýleki döwletleriň özara gatnaşygy bar, Ýewropa bileleşigi bar, näme üçin bizde Türkü döwletleriň bileleşigi ýok diýilen meseleni aýda bir gezek hepde bir gezek diýenler goýup geldikdir. Inni görýäs bolan esasy rol oýnamaly döwlet hem şu meselede Türkiýe döwleti bolup dur, ony hiç kim inkar edenek. Ýöne Türkiýe döwletiniň baş tutan mene şu unkun Türkmen halkynyň bagtyny garaldyýan ýene-de bir dokumenta gol çekdi. Bu taýda halkymyzyň bahsy düşünýän aýtmaýyn, ol taýda hökümetleriň ýa ýol başçylaryň ýa-da prezidentleriň bahsitleri bar. Halklaryň bahsy edýär o taýda. Men ine şonu görýän şu anky gol çekilen ýanky permanent. Näme Halmurat maňa söz berýän bolsaň Awa, bir kağıt aýdaýyn. Ýanky şu ýagdaý ýeke Türkiýede ine düýün öňün Gürcistanam ýapypdyr. Giden adamlar bar, granitden ýygyna gaýtardylar da. Düýün gelen ýanky Gürcistanam ofitsial näme ýok, ýöne Türkmenistanyň memeti haýyşy boýunça Türkmen vatandaşlaryny Gürcistana salamlok diýdi. Gürcistanda da biri ýokdy. O Azerbaýjandan şolara ýalak bir habar eşitdik, ýöne biz barlap bilemzok. Şeýlemi dälligini anyk aýdyp biljekkäl. O İran bilen Azerbaýjanam şolara ýalak diýip bir ýanky habar geldi de. Ýöne on konkretni nämämiz ýok. Bu da Türkmenistan resmi eden ok. Olaryň Türkiýede de. Ya saydan bäri o Türkmenistan haýyş edip gelýärdi. Gürcistan bilen Azerbaýjany, Irana diýerler. Bu näme diýmek? Bu Türkmenistan ýapylýar diýmek. Bu ýapylmasynyň Türkmenistan döwleti üçin, halky üçin nähile soňuşlar, netijeler berer. Şu barada uzun edeli. Granitin şeýle ýapylmagy Türkmenistanyň yüzläp milyar pulunyň gelmemezligidir. Müňläp, yüz müňläp belki-de iş ýerleriniň ýapylmagy, ýok bolup gitmegi, ýani firmalaryň dargamagy, bankrot bolmagy, onuň döwletiň hazinasynyň milyardlap ýani talgytdan ýa başga gelecek demelerden gelmezligi, onuň sodatlar sizin hemmeje neme üçüp sizin kaçaňy da bar ýandyr. Sizin gün güzaraňyňyz hökümetde işleýän, işlemeýän hemmeňde değişildir. Belki de şu prezidentde değişillerler. Az ölecek manasy ýok, horlanjak manasy ýok. Indi Türkmen halky şu da aýdyp otursa, sizin şu aşyňyz, işiňiz, çöreňiz, çağalaňyz gelejegi okujak, okap bilmez, bir kesel bejerjek kesel nemet bilmez. Bir giden zınjyr nemesi var da, netijesi var. Bu ýöne granifi ýapdy diýilen neme hiç zat ýalak diýip kabul etmen. Şuat iş başyny nakıllaram, ýurduň içine näkisem, daşyny nakıllaram, hemme jaňyz meňdeşdir. Şundan etkilenmeyecek maşgala ýokdur. Prezidentin maşgalatyndan başga. Ya da töwereğine onun ýaşanak ýanky ýalýagy bardyr. Şolardan başga hemme şeýle bir atyrçatyny täsir edýär. Özüm Türkmenistanyň ähli zadyna howpsuzlugyndan, goranmasyndan saglygyna çenli. Şu şeýle täsir edýär. Bu da aýylgan çysat. O iqtisady nemede. Ýapyklygyň özü gedaýlyk, betbagçylyk bilen desseňdir.
keteçilik dengdir koyup kaptanını oyaymalıdır. Siz su atları görüp eşitip sesini çıkarman oturacak mı millet? Siz şunu yiyecek mi? Yutacak mı su atları? O yudan olsanız etir gözünüzü yannak bilen tüpürmer oldu. Yine men size şu neticesine aytıp bereyim. Yurt yapılıyor. Öyle doğru yapıyorlar. Yapman bunu yaşap bilen yok. Bunun ayakta durma mümkünçülüğü yok. Şunun için yapıyorlar. Yapan sonlar onun içine sizin kellenizi şenip de görülür. Şu atkı oturanlar, çörün tapı oturanlar, sizin hem kellenizi şenip de görülür. Onun çığırma, beygirma. Yine şular yeme, şu uçkun yemesi yağlak, siz ayağa kalmasanız, içi taşı. O taraftarı karşıdaşı eylekli beylekli yok. O icanalarda oturanı çenli. Şuna siz keyfinizi çıkarmasanız, öz pozisyonunu aytmasanız, biz şunu kabul edemiz yok. Diymeseniz, sizin özünüzden şoňuňda dessen günäkärsiniz. O sizin betbaççılığınızdır. Yurt yapılýar. Bu ýöne ýa ol isletden ýa nämäni wiýde girdi diýilen näme ýok. O sebäbi şu düşündür diýsen şu wat şunu düşündürip bilmeýär. O şunu bir näme üçin ýapýanyny halk bolup şulara düşündürmeli. Düşündürüp bilmese de ýok bolup gitmeli. Şonu talap etmeli biz. Şunu näme üçin giýirdin? Qadağan ettin. Adamın daşına çıkma. Bu konstitüsiyon hukukudur. Adamın siyahat etme hukuku konstitüsiyon diye adlanır. Konstitüsiyon bozayan prezident ya beyleki kim olsa olsun yeke saat oturmalı hakkı yoktur. Buna suutlama da gerek gelir. Hiçbir gerek gelir. Yararlı işleri size de değiştirilir. KGB size de değiştirilir. Prokuror size de değiştirilir. Mecliste oturanlar size de değiştirilir. Halk maslahatı deyip oturan takkalı demeler vardır. Bu da aslında yemeden düşünmen size de değiştirilir. Sizin yenenizi uğradı yani. Şu gidecek hatta siz şu saatlara düşünmeseniz, aydılarını düşünmeseniz, siz erkeğin emeği yoktur. Siz şu adam iyidir yaşandı okun erkeği bundan haber oluyor. Yani şunun işten gitmesine bir ullokan bahanadır. Şunu ya düşünürsünler, şu sebebini, ne için yaptılar? Yapılan neme, hükümete, devlete, halka neme peyda getiriyor. Son düşündürüp verdiler. Düşündürüp bilmeyen orada yok olmalı. Yeka dağda oturmalı hakları yok. Biz Erdoğan kabul edip etmeyendir. Erdoğan bizim işimiz yok. Erdoğan devleti var, nemesi var. Nemesine cevap veriyor. Onunla çok hesaplaşırlar. O yeka Türkiye'de öyle yapılan. Gürcistan'a mı yaptırırlar? O demek Azerbaycan'a mı yapan olmalı? O resmiyeden oklar, resmi yani Gürcistan edil Türkiye'ye alak karşılık korkuyor ya da Türkiye'de behasal taydanlar karşılık korkut geliyor. O çıdaman ediyendirler. Ya bir alışveriş bırdatlar vardır. Yani arada bir yer vardır. O Gürcistan bilen sonralar. O İran, Azerbaycan bilen sonralar. O bunun sebebi olmalı. O uçaklar uçanok, ne için uçanok? Onun sebebi bunlar aydıp vermeli. Hükümet değil var, şu atlara cevap vermeli. Başka biz o tayda koyun demetmek için taklandı o avlar. Berip bilmeyen olsa cevabını. Hani yolun biz ne ayağa alın. Ne yine şu mesele için konkret mi? O şunu düşünürüp verin. Düşünürüp bilmese yok olup gitmeli. Yeka uğram oturmalılar. Şun demesine karşı çıkan adam olsa halkın düşmanıdır. Şeyle oluyor. Tabii bu düşmançılık da görüntü da. Sen on milyonlarca iş yerin yok diyen olsa sen gelirini yani
giyileceğini yok ediyen olsa o sana başka ne mi gerek sana? Böyle göz örtülü. Yapık devlette iqtisadi işlep bilin o. Onu hem bekşi biliyor. Ya, siz oturacak mı şeydi? Ne? Türkmenlerin geç var ki çıkarnası var taşa devlet. Siz senin çıkarman oturacak mı? Şöyle itliyorsun şu halkın nimetinden, arkasından. Ya da ne yetkililer. Siz ne vatanı uğrayan orada ne şu vatan şu. Bir dine demedi değil. Yani iqtisadiyetim değil. İnsanlık borcundan bir şey. Vatan borcundan bir şey. Yani şunu emetmeyen ordunuz karanı taktın diyorlar dedi. Yertim dağdığında hiç çelik demetten size ne sağırcağı adam yoktur. Siz şunu talep etmelisiniz. Ay bolya da ne bolya da ay mayı yok bu. Bu görüp durun da. Şuna da düşünmedik olup yani başka bir deme tapyan olsanız ona da sizin hakkınız var. Kul olmalı sizin hakkınız var. Yöne yurt yapılıyor. Son ağlamayın. Bunlar yapacak oluyorlar. Bolmadan düşündürme ait vermeli. O ne için girdi yani? Ve öten devletleri ait verenler. Japonya'da 191 devlete vizesi gidiyorlar. 191 devlete. Onun için Japonya. Adamlar tiyakat etmese düşüncelerim bilgisem artmadı. Şu yüzden de sonra alaktır. Bu da insanın konstitüsyon hakkı, konstitüsyon yazılır. O yani yanlış ya eyle beyle talkavani de gerek. O konstitüsyon emirleri, maddeleri o primo o değiştiriyor diye de. Gönü. O arasında plan kanunda adam yok. Açıktan okak görüp siyahat etme hakkı vardır. İktisadi işleme hakkı vardır. Adı attıkları. Ne? Şunu kıssan kalan dağıtlardan mahrum mu oluyor? Bunu yani vihde bir koyman ki. Sizin gözünde kişi olup görünüyorlar. Bunun ağutu şeyle bir ağva rolü yemeğinden çıkmaz. Ne? Şu vatan işidir. O vatanı söyleyet, nimet ya ne? Şu bunlar ne için yapıyorlar biz biliyoruz. Bunlar yapman yaşap bilen oklar. Çok için yapıyorlar. Dine öğünü uğramak için ne diyorlar? Doğru mu? 50-60 başkalı gözünü koğrar, kalanını tepilsiniz. Yeka Türkiye değil. Yeka Türkiye oldu. Bir tayfe var deyip bulurdu. Gürcistan'ım şundalık. İran'ım şundalık. Özbekistan'ım tanıyan. Özbekistan'ım tanıyan. Kabul eden attı. O sebebine gidip versinler. Biz ne köçeye çıkıp ne demek olsanız protesto edecek olsanız şu ne real ne mi? Dünya ayağa kalmalı. O size biri edip vermeli bir dağıtları. Siz için. Siz kim? O, size şey diyenler etti. Bu da adaletlilik yaptılar yani.
Siz öz borcunuzu yerine getirmesen sizi ederler. Sesini çıkarmasanız kelleğinizde şunu şenlik de var. O niyadısın yani kakasının demesi yani kurcak yalak görüp görünür. Bunlar hiç taattan demesiz, düşüncesiz, bilgisiz, cahil bir topar. Yurdu kimin eline geçireninizi bilen yok. Bunu yani şu prezidentlerini yuttunuz. Bu prezident mi bunlar? Taylav olmadı. Onu Taylav bari ala ettiniz. O şu an Türkmenistan'da prezident yok. KK'da gitti, oğlum gelin yok. O kanun buluriyalak demeni o tayki erten yok. O Taylav yok. O Taylan ben ne edip sen prezident oluyor. O Taylav bol ettir yani. Вот несколько картинок по вашему запросу. Siz o da atları sesini çıkarmayı kabul etseniz, yuttunuz. Size başka merk gerek. O her kim öz borcunu yerine getirmeli. Ne? Vatanın önündeki borcumuz o hakiki vatan meselesi şu. O ahlak meselesi. Ben aytacak memar şu. Evet. Birleştir size özünüz fikir edin. Kesin çıkarmanı yatırlayan olduk yatın. O biz yetmeli aday diyaz. Hem bekşi ör yoktan ayağı elmeli. O devletin yemedinde işlep göründürüm. İçindekiler hem. O içindekiler hatı közünürler. Şun karnı doyan olmam mümkün. Yeter ağzı versin. Kapara acam olsa şu idealın hemmece hakikat şu. Manglaymada gelip diredi de. Ne açık edek aydırlığı, Açık değildi. yapıyı, yurdu yapıyor. Açık. Bunun neticesinin katı ervettiğini, şu yankı adamların tiyahatını çeyaklendirmek, o iktisadın emeden şeyle bir atırtatın emesi var da. İşlep bulunu var. Ne çok öyle bir 10 milyonlarca iş yeri. Eliyle yapıyorlar da. Onun ne tip işsizlik olmasın. O adamlar hem şu geday olmasın. O işsiz olsun, geday olsun. O bunu adamlar sizin biraz gözünüz açıldı. Yani sesini çıkarmalı. O korkuyan, neyme diyen o da atlan hem beceti yalan. Hiç demet ben adamlar. Şimdi bir şu önkü yani Türkmen kümsüklüğü bir yana süyüşürün siz ölüyeniz, kırılıyeniz. Yok olup gideniz. O hayatiyetler bilen 20. asırda yaşap bolun ok. Onu siz bilen işleşip bolun ok. Bolsunuz şunun alak bolsun. Size kömür edip bolun ok. Hiç bir samimiyetiniz yok. Yani porruk yemeğiniz, başka yemeğiniz yok. Beş on tane oturuk ya sıçak o iş adamı var. O 5 mant kadının ömürlük duruyor dedi. Çoğu düşünmeyen oradan beyni yüzyen kıyalaktır. Erti senin sağlam. Görüntün görüp görün şu adamları yalak adam mı olur? O yetirim geliyor. O katı elbette. O ne olacağını ne ayacağız. Yani Türk basını doğru yapıyorlar. O Demirel Karaye'den beri oluyor. Özüm halkın yardımdaşında yardım içinde. Ne siz öz yurdunuza vize bilen gitmeli ortada. O da geliyor.
Ben görmem. Ne? Küçük kadar tiyalak kolun bu ağrısının nemesi katır lokan. O Türkmenistan'ı kendi şeydik etmemedendir. O Aydıran'da verilen nokta. 30 yıl bundan okuyorum. O yatırsanız edir şuraya alak demeler var. Eti şunun alak kolya diyorum aydiyadır. Siz adatlara çıkmalı. Adat dersen sizi kul edecek oluyorlar. Ettiler. Ha, şu meselede bana açacağım şu. Deme Halmira Dağı bunu. Yok, aslında orayttın para koy halkın eşittin indi. Seret bolyan zatları yankı pandemiye deyip hiç kime hiç daha düşünürmen yurdu yapıp koydu şunun cevap soran halk yok. Samolyotları yatırdı, cevap soran halk yine de yok. Hani o üyödünü yankı bir 56 adımdan ibaret halk maslahatında öğreden varlı halk yine de sesini çıkarmadı. Getirip oğlunu bir kanun öğüdü ornuna oturttu. Yine de halktan ses seda çıkana. Aynı bunça bolunu göre gel. Düýüklü şularyň irşdetini ödäýini bine bir rejimini girdi. Hemme da sen ay dışından beter bolur. Türkmenistana sapara görnüp duran zatlarda. Ýöne gynansa halkymyzyň gözüni öňüni ýorka baglap, şor tutup bilemek. Bu ykdysady diýilen zat düňe şu hereket bilen döwletleriň arasynda ýörýär. O ýapyk döwletde näil hereket boldy. Sen ýa aýdyp otyp 10 miňlerçe iş ýerdi. O belki 100 miňlerçedir. Maşgalaryň ykbaly şoňa bagly bolupdy. O iş yerini kesen bilen o işleyen adam önüne de ol çağası maşgalası var. Olur maşgalcı. Şu taýda da yenem halkymy ýa-da mene kümsüklige salyp bilmezlige salyp namartlyga goýup ýöne birinip ýatjak bolsa sen aýdyşyň ýalynda gözüni ýannak bilen süpürsin ýa-da endi aýaga galmak wagty geldi. Şu taýda şulardan jogap soranmaly. Bizi Türkmeni özümüzden başka goracak adam ya devlet yok. Biz özümüzü bir goraman başaran ilki baştan. Öz hakkımızı, hukukumuzu. Ondan sonra beýleki devletler ha bolar ama biz ýa millet ekonomi diýjek. Siz 30 ýyllar hemme zady o cehennemçilige goýup, hemme zady Allah'ın emrine tapşyryp özüňizden öýde oturjak bolsaňyz näme bolýany seredip, ine bolýan zatlar. Indi en soňky derejä gelip diýredi. Terketlen hemmesi yapıldı. Das töwürü yapıldı. Ünsbergsereden bolsa. Azerbaycanım yapıldı. Indi resmaýdyranak ýöne yapıldı bilemek olur näme para peşkeş berip yaptırdylar. İranım yapıp ýoksa Türkmenistanyň bir topar meselede bular o ittifişigen bolsa ine şu adamlaryň gatnagy meselesini olaram serhedi yapdylar. Innem Türkiýe yapdy, Gruziýan ýapany biz gowy bilýär. Näde Özbegistan goýberen adam, Kazakystan kabul edene biz näde watana dolanmaly? Kuş bolup uçup barmaly. Asmanyň rakety bilen girmaly. Halmira o gep watanı dolanmadı değil. O Türkmenistan'ı çüy çıkan ok. Bilen çüy. Bir iş etjek bolsaň 80-90% daşyndan gelmeli. Sen ýolun ýapyk bolsa, bankyň işlemeýän bolsa, ol kerhana ya idara ya da önümçülük näde işlemek? O sen mal ettin, öndürdün, onu daşına satmalı. Onu nerede çıkaracak? O katnaşık olmasa, yol açık olmasa bu zatlar yören o var. Yo, men diňe şu wagtly tarapyndan da şuň kim meseleler ulu problemi ýurdun daşyna salp ýurdun içine girjek-de doganlarynyň çağalarynyň arasyna barjak. O 5-10 ýyl başlasyň görmedik ýigitlerimiz, gellerimiz bardy. Men şu tarapyny tutup aýdýan, ol ykdysat tarapdan sen aýdýarlyk hemmejigi dogry. Ol ýumruljagy görnüp, o zalama ýumruly oň üçin takrap ýatan döwlet bar, görüp näçe berge batdylar. Diňe şu ýa kaýtşymy diýip, şu bir maşgala ýaşy, şoň töwerege ýaşy. Ýene de bir 50-60 tane belki bardyr şolardan höregiýe. Ýöne ola bilip otyrak, 30 ýylly halkyň garşysyna eden her bir jenaýet üçin kellesini ýalaňaçlap adyl suwdyň öňüne jogap bermeli boljak. Ine şondan gorkup ýurdy ýapyp otyrlar. Ine esasy zat şol. Bular yankı işten gitmeli bular yankı edýän zatları şolary ýalakda atdy bolsa ýeke güne oturtmalylar bular ýok etmeli.
Hükümeti vermeli. O ne şu zatlar eskere değiştiler. Ne vatanı koruyan olsan şu vatan şu. Vatanın ne şu adını korumalı. Daşından yani üstüne çolcuk olup duran düşman yok. Ne düşmanı yanınızda, sizin üstünüzde öyle. Ne devletin hopsuzluğu diyen deme edara. Ortada ne personel deme diyen ne. Siz şu meseleni orta çıkarmasanız, şunu çare görmeseniz, şu günahkar sizsiniz. Ne şol mesele ne şu devletin hopsuzluğudur. Şunun için size çörek veriyor devlet. Hükümet, devlet, halk veriyor. Son hatamına siz saklayanlar. Ben avtomat alıp bulur yok demem derlem ben. İşim derlem. Esker var. Hopsuzluk şurası var. Ne şu da atlar size değişirler. Ne halk maslahatı var, meclis var. Size değişirler. Bunu ya, Hanmra Dağı ya da kemiğine var etmeliler. Sizin işiniz şu. Şunu ne için yapacağınız deyip sormalı siz. Yani ben prezident oldum deyip etmiyorum deme yok ama atanın bağlı mı be? Ya siz gelip görün türü mü? Ya mal mı? Siz bilen beyle demedir yalak. Oyunlar eder yalak. Hem de daha yuğdu oturan ortamız ondan. Yo raýat diýip at koyup durdy. Raýat demek mal diýmek ya. Düşüner oklara bu zada. Raýat demek mal demek. Sürü demek. Şu edip olyan ortamız bolun. Zat kabul edip bilinir däl. Owa. Türkmenistanyň raýat diýip aýdybam ýerler. Gaty gülkünç bolýan zatlar hakykatdan hem ýa-ni raýat diýýärler hiç kim bawa şuň manysyny näme ine raýat sözi Arapçada da Yevrey nemesinde de o dilinde de o sürü diýmek, mal diýmek. O yüzüne seredip duran o bakna diýmek. Bu zatlar başından var. Onun böyleki devletlerin eme diýenize yani Türkmenistan'ı yeki ortaya tömürünok, Türkiye'de tömürüyen, yani doğunluğumuz bizim onu tömürlüyez biz. Karamıza basıp tömürüyenler. Doğun deyip tömürüyenler. Has diyemi kıynaşlı yerin. Yani sen Ahmet Çalgay'la annem ettin de o tabancası var beylekse bir topor bulur. Yeki bir değil iki değil. Onun yani Türkiye hükümetine de çok içindekiler hem diyemi beni Türkiye girme diyalak diyeme çıkarttırlar da. Yani halen ben adam deyip o şol diyalak diyeme çıkarttırlar. On tevevnen tek aydan oklar oluyor. Ne şolun köme uleni diyorlar da. Ne işte açıcı değil bu zatlar katı evet zattır. O yönece de at diyalaktır. O yani tam oluyordu uçmadı tam oluyordu yok değil mi? Yok. Bunun anlatından ayrılan stat vardır. Bunu getirecek demesini gödönlü getirir yalağım der. Ne? Bizim kaitmak ne o? Düşündürmek. Tamam. Bu ne kurumculuğu gerek olsa da onu etçekelleyip durum yok. Onların kaçam yok. Tayinlimizden var. Şu hükümet çalışılmalı da tayinlimimiz var. Yani size gerek geldiler. Size gerek bulmaz yani ne demek o aktif. O siz in ormanına barmanını kıymırlatmalı. Sonra metmeyecek oluyor. Sizin hem şimdi de beleş
Adatlyk gaty geňlemi. O. Hiç yerine çok gel. Parar hakikat atlyk nähil edip kazanylýan ana Ukrain halky görkedi weti näde gorulýan. Ama Türkmen ýöne oka bolana hiç sade doğru yok. Ya Türkmen bu torptur böyle şehirden dikilecek oluyor. Hiç sade bolun yok. Gelinin tok gelin yok. Görüp görse. Hiç bir neme ağırnamazam yok. Mesleğim yok. Bir etmeli, yemetmeli. Düşünce de yok. Yeteceklerini yetip cahil. Soravam kemini. Yok soru yok. Inde yani bir mesele çıkýardy. Inde Türkiye Türkmenler almaýar bundan soň. Yani karar bilen belli oldu. O Türkmenler almayan olsa içindeki Türkmenler näme etmeli? Şu an 1 milyonun üstünde hatta käwrine 2 milyona yakın Türkmen var. Onun vizalarım yok, hiç tatlarım yok. O pasportum yok, viza da berilen yok. Bilýäňiz buna. Yuwaş-yuwaşdan aýrýarlar, ýa-ni täze gelenlere hiç berilen yok. Öňden bolup berenlere uzaltma diýip bir neme berýärdi, onam gitdikçe gys galdýarlar. 6 ay, 3 ay hökmünde, görnüşinde berýärler. O son käwr gelen maglumatlara göre de ýa deport etmäne de başlapdyrlar diýip neme var. O belli bolar. Uğradıp bilen oklar, deport edip bilmeyenlerin tebermiş oldu. Hava uğradıp bilen oklar. Indi o daşında alanlar näme etmeli? O viza indi ayrıldı. Türkmenler şu an dünyanın hiçbir yerine çıkıp bilmeýär bundan soň. Ähli kapılar yapık. O indi yurdun içine varıp bir görüşmeli. Açık bolupdur. Görüşmek islemeseňiz hem görüşýäňiz. Bundan soň o daşary yurtda ýaşap barıp o yurdun içindäki bolýan zatlary aklyňyz, pikiriňiz almaýar. Daşında da bir ýaşap ýören yurduňyza bir dol bir düşüp baranız ok ýöne yurdun içine barsaňyz düşünýäňiz oňa barandan soň. Geç bolsa da görüşmeli. Ýa sapara aýtdy bize ýa 3 ýyla ýakyn wagt bolýar da taýýarlygymyzy görüp gelýäs. Hökümeti näde almaly, hiç ýyly iza gidişlik bolma. Şol hökümetiň ýa terrorist topary aýryp ýerine bolmaly syýalyk o saýlygyň nemesi bilen netijesinde bir hökümet gelmeli. O hökümet işläp başlamaly, döwlet täzeden gurmaly, birentek reformalar geçirilmeli. Reformaların başında da siyasi reformalar var. Bu zatlara biz taýýarlyk görüp görürs. Näde edilýänini o öwrenýäs, maslahat amalýas. Ya bunu etmäne o kömegem boljak. O ýöne halk hereket etmese diýmek şu häzirki durmuşy özleri isleýän ýalyk görünüp durdy. Taşyndan seretseň şol ýaly bir illüziýa bardy. Bize daşındaklar kömek eden insan hakları. İnsan hakları kömek etmeye hiçbir vaqtda. Nerede gördünüz? İnsan haklarının bir siyasat işine karşı yani nerede gördünüz? Kim öğretti bunu size? Kim aytdı? Yok onun yazat. İnsan hakları yılda bir hasabat berip dur Türkmenistan hakkında. Yıllık hasabatlar var. Girip okudunuz mu? Gördünüz mü? Bağırladınız mı? Ekrana getirdiniz mi? İyin ağzından Türkmenistan'ın içinde bu hasavatı çıkarayan Türkmenler yok. O yani şonda da daşında çıkarıp durlara. Ya biz bir giden zady tercüme edip berdik geçen ýylky nemesine. Şo taýda ýazýa o Hıram, Jadan, ine şolar yurdu dolandyryp dur. O Jadan Türkmenistanyň pullaryny koordinirdi diýe Hıram Türkmen halkyny raýatlaşdyrýar. Ýa-ni mallaşdyrýar diýmek illeşler. Raýat sözü. O raýatlaşdyrýar Türkmenlere. Ne? Bolýan zat şol. Tamam biri edip bermeli ýalyk. Onun ýaly dünýä ýok. Ol Huda da edip bermeýär. Huda edýän bolsa
O anstana bir zatlar ederdi. Ölüp barýarlar. Huda diýip. Eder o iş zat. Yani kömeğe, o hiç kimden kömeğe garaşylmaýar bu ýagdaýda. Öz-özüňizi alarsınız. Başka nemesi yok. O hareket etmeli. Aeroportda edildi. Yine seredik bir gezek edilen hareketin netijesinde bir aylap samolyot uçurdular. Yine yaptılar. O yöne yaptılar. Ben seredik. Gördü o bular yuğu diye de. Raýat yuğu diye. Raýat yuğu diye. Bize raýat gerek değil. Bize vatandaş gerek değilleşler. Raýat olacak olsanız şu attan bilmedim ýa-ki özüňize nähilýär amatly görýän olsaňyz o şoňa demet bermeli. Bize raýat gerek değil, bize vatandaş gerek. Bize ildeş gerek. O raýat bolsaňyz ine Hramyň nemesi bolýaňyz. Raýat bolýaňyz. Bileşler bilmedim yani düşünüklü mü değil mi? Ya biz düşündürüp bilemiz yok 2 ýyldan bäri ya da şu derece raýatlaşdyrılıpdyr halkymız. Boldu mu şu zat? Doğru değil ha. Ya ullakan adam. Doğru değil mi? Yurdun daşına çıkıptır işlemeyene. Kemine şu atki ne hükümet diýilýän zat bu goşadyrnyň içinde bu hükümet nemesi ýok. Şular yani döwlet eýledi dursun da. O gizicek yani lar yok vardır. Pomodor satyan. No. Sovet döwrüne vardır. Şonu öğretip bilecek adamlar değil bulur. O döwlete beýledi dursun. Onu o bir zat öğretme de beýledi dursun. Şular ýöne halkyň öňüne çykyp pikirini aýdyp bilýän, gurdap bilýän adam derler. O öňüne tamsyga bir aýdym aýdyp bilýärdi. O da bir ogurluk ýany demek. O da aýdymçy. O gurdap bilen o. O meseleleri näde bu da atlan aňrytynda näme getirjegini gören ok. Bilen ok, düşünen ok bu da atlara. Bu bir ýurdy ýöne bataklygy batyrma diýmek. Sesini çıkarman oturacak mı sizin? O gelişen belli. O näme bolýanym belli. O saýlawsuz bir adamyn prezidentlik demedip bolar. O saýlaw bolmada, ýok a saýlaw. O halkyň 60% daşyna nähilek saýlaw bolýar. O bolletdirýärler, o nähilek bolýarmyş. O kabul etsem bolar. Kabul etmesem bolmaýar. O şu wagt Türkmenistanyň prezidenti ýok. Yapýanyň çoň üçin yapýar. Öýleri ýagdaýlaryny bilýärler. O bizim bilen görüşüp bilmejegine bilýär. O Şonu hiç sadece jogam beren oklar. Ne samolyotlar uçan o pandemi ýok. Bolonna da deyip yapan oklar dünýäň hemme ýerinde de bolmaly. Pandemi diýmek. Yer ýüzünde dem. Yani hemme döwlet açyk. Ýeki ýapyk döwleti görkedik. Türkmenistan ýalak ýapyk döwlet. Demirel Kareýe de şeýleden kendim. Xitaýa da işelip gelip dörer. Yani bir kartelin nemesi buloňam öýler ýöreden ok bu zatlary. Buloň arkasynda gide mafiozy struktura dura. O ni Türkmenistanyň ýaragly güýçleri şolary hyzmat etjekmisiz? Siz bir beýniňizde bir zatlar barmy sizin? Ya da döwlet gowpsuzlygy şunu alak deme siz hyzmat etjekmisiz? Hem merat açık görüp duranda da. Ne meclis, ne Türkmenistan meclis. Siz şular ýalak adama hyzmat etýäňiz. Etjek misiniz? Sizin hemmäňizi okdan geçirer halk. Ertir.
Siz şu zatlara cevap berýäňiz. Yani döwletin yetkeri. Bağ bolsaňyz. Oyuncak zat däl bu zat. Döwlet tabi. Siz näme üçin yetkeri diýip taklap berler? Ya da döwlet howpsuzlygy diýip. Sizin işiniz şu. Düşman, ne düşman şu? Ya onu halk edecek oldu kan dökülmeli. Ya siz edin, demeden bolmasa kan döküyor. Başka yolu yok bu. Şular stayda oturmalılar. Bu hiç nemesi yok, apravdanesi yok. Hiç düzlü. Ne kanun boyunca, ne insan boyunca, ne boyunca hiç oturma. Yekemin de oturmada da hakları yok. Düşmanı yalak ele geçirilen değil mi? Şunu düşünmedik kol deliller. Şundan çörek kazanyan, yani pul kazanyan adamlar vardır. O sizin elinizde pul kazanan bağırnalarla almalıdırlar. Şu hükümet bilen iyi işleşen adamlar size duyduruyor. Köpüngü de yerine getirttirir. Bunlar yalak demedi, çörek kazanmadı, kadagandır. O bir etmedi bolyanlarlar. Düşman bile değil iyi işlemezdi. Nädip iş öğretip bilýän şo ýagdaýda. Halkyň ýarymdaşynda içindekiler aç, daşyndakylar öýüne gelip dönüp nädip o iş etip bizde söredip bilýän. Biz ne şu yani oturup sıçak iş adamlarına diýer. Hem köpüňde çendi getirip bererler, alırlar elinizden. Ya vatan üçün neme derseniz bunlar yani hiç zat doğruları yok deyip geçiyor diye de. O da geçiyor, bu da geçiyor diye. Geçmez. Ne? Ben iş adamlarına katıp yana personelle yüzlüyen o sizin adınız neme demek o. Kazanan pulun hem mecetini ya şu vatan için dindirersiniz ya da elinizden alırlar. Direkt senden taparlar. Doğru, oğru o da atlarım neme derler. Şu hükümet bilen işler pul kazanmak haramdır. Kadagandır, kanun daşıdır. Kanun yok. O çöre tapyan deyip arkayın demet börünleri değil yani. Ya bu işler çözülmeli, çözülmese bu millet olup bilen o. Yani gidecek bir rahat deyip şey geçiştiriyorlardı. Yani bir de yırttılar bu devleti. Bu devleti değil, hem bir devleti değil. O Türkmenistan'dan çıkma için bir de değilleri oluyor da. O adamlar ne yapsın çıkmadılar Türkmenistan'dan. Siz kim bu adamları yani siyahat demesinden mahrum eder yani. Raýat diýip pikir edýärler-de. O. O halk däl-de raýat görýärler olar. O hayvança da öğrenip bular yani rayet. Onda yani sürü ya neme oluyor. Malça görülmeyen son edilen aslında. Sizin yemeğinizde ayaklarını tüpürüyorlar. Goýun sürüsü diýmek para raýat. Barbar. Şonu ýaly görýärler olar. Raýat sözü goýun sürüsü. O kıpırdamasanız ne? Yani biz ne halktan reaksiya garaşıyız. Şu kapara reaksiya vermek için ne ortaya bu delil ya mesele çıktı da şu. Olgun kemine bile neden sohbetleştiğindeydik geçtik Şumal Prokuratura vardı biz bundan atayar. Şimdi şu tayda yıldanı bayttık da yerine pagolluğun ehlisini, çulsanın harbaları da
Indi halkyň öňünde aklanjak bolsaňyz, bir iş etjek bolsaňyz, soňra ertesi güni öýüňizde şol amnistiýa başlaşmak mümkinçiligini etjek bolsaňyz, halka iş edinde görkezin diýip aýtdy. Ine iş etmeli ýeri geldi. Erini pag olur, polislermi, meheme işgärler, harwurlukçylar, ya beýlek döwleti işgärler, ya sapragan aýdýan ýa özlerini işe urdyp berip, goşa durmak üçin nak ırgylap beren ömeler, adamlar. Ine şu soňky pille gelip diýredi şu. Mundan aňyrda döwlet hem galjaka, ýurda hem galjaka, halk hem galjaka görnüp durdy. Türkmenistanyň ýene 10 ýylyň 15 ýylyň näme boljagyny prognoz edýän boljakka şu gidişine gitse. Indi ýeri geldi, wagty geldi. Ine şu. Ine siziň hemme hak hukuklaryňyzy, iş ýeriňizi, watanyňyzy, doganlaryňyzy hemmäňizi eliňizden alýar hak hukukyny bilen beledip edilen hereket şu. Şoň siziň umydyňyzy gaýşy bilen kesip otytaş töwereňiz aýlar. Şol jenaýetkar topar. Indi şuňa da göz ýumjak bolsaňyz, onu kör bolup ötüp gidersiňiz. Şagaraňyzdan galyr olaň ýanyna gulgarnak bolup. Olar eýem ulanyp otýarlar. Näme bilen zat. Ya bilip bilmezdige salýany. Näçerede gaýtdy. Ýurdun içindäki ýagdaý, mekteplerini ýagdaý. Hemme zady göz ýumyp oturjak bolsaňyz, onu bolny gutardy. Bir gezek sadakatyny bereli, sowulaly dinaly şo Türkmenistanyň döwletden. Siz şonu isleýäňiz. Oluna isleýär şo. Aňyrkylyk. Şoň üçin halk garmasy şonça begenýär. Raýtmy? Olar näçe gede. Bular şol türkmeniň işlerini şo döwletde isleýänler hemme kärni, ýurduny, ýerini, baýlygyny elinden alýar. Onu türkmen gezip beren sergezden şu. Dagaty dogry, şu malsa para, indi bir hiç bolmar jinnik geljek, ene bir watan üçin bir duýguňyz bar bolsa, bir öz geleceğine de bir haýpyňyz gelýän bolsa, onda ne şuun size hereket etmäge wagt geldi. Soraýadyňyzda näme etmeli, näme etmeli? Näme edýän bolsaňyz şol, näçe de gaýdyl. Şola bir kanun hakimiyeti eýlep oturan jenaýetkar topar. Şolar näme edip aýrandyrda hakyňyz bar. İnsan hukuklarynyň deklarasiýasynyň emesinde giriş-sözünde preambulasyna ýazyldy. Ähli hak hukugy elinden alınan milletin gozganyny galmagy haky bardyr diýip. Ene siziň gozganyny galmagy wagtyňyz, ene sebäbiňiz hemmeje öňüňizde fakit bilen dur. Kim aýdyp biljek men elimde şu gün hak hukuk bar. Aýdyn. Men ýurdun içine arkaň girmem bilýän, çykmam bilýän, işlämem bilýän, ene çağalan bilen dünýäni syýahata medip bilýän. Aýdyn men ýurduňa ýesip kim bar? Konstitusiýa boýunça haýsy sanalan geçen hak hukuklaryň birine siz eýe çykdyňyz? Ýok. Şoň üçin bolar ne siziň gulgurnaga da bulanyp atdy, goşa dyrnaksyz. Onu boýuna almak gerek. Indi ýere geldi, indi insan kapelleşi. Şundan aňyrda hiç zat ýok. Onu bolly daşyna galar, aýdyp gelýär, içindäkini içinde gyryp gutarar bolar. Şu öz tohumuna ýetse bolýar, ertirem döwletini öz aralaryny paýlaşarlar, eýlek-beýlek bolup Türkmenistanam ýok. Gerek gelmi size, gezer ýörersiňiz. Näme, ilerki türkmen ýokmy, gaýraky türkmen ýokmy, Irakda türkmen ýokmy, ýa ýene bir ýerde Stavropolda ýokmy türkmen? Owganda ýokmy türkmen? Näme şu şola bir döwlete hyzmat edip bilen. Sebäp aralaryna ozallar salnyp gelinen çapraz siýasat ýaty. Inni bizi içimizden bölýär. Halky öz elimizden, öz ganymyzdan, öz türkmenligimizden çykan haýynlaň eli bilen ne döwleti düňderdiler. Düňderjek bolýar diýmek, düňderdiler, geýdiler kelle. Hiç zat galmady watandaşlar. Şunça janyp, şunça düşünüp gelýär, 3 ýyl berse para bilen. Bir gulungy kamata gelmedimi? Bir oýanmadymy? Bir barın aýnaň öňünde durun da öz sypatyňyzy seredin. Siz özüňiz kim diýip hasap edýän? Hökümet siz aýagyny aşagyna palçykça görmän döwür siz özüňiz kim diýip hasap edýän? Ene bir sapara kim şu döwletde gelmişek şu ýatdy. Ýöne biz şu taýşalaryň den hukuklardan peýdalanyp otyrdy. Biz öz ýurdumyzyň grajdanyny bolup o taýda öz hak hukuklaryny birjejeli ýerine ýetirilener. Onun da nähil millet bolýar, nähil insan bolýar. Mene näme diýjegim bilemem. Şuna para menem ýuwudyp oturjak bolsaňyz, onu gözüňiz ýanyk bilen süpürüň diýmezdim. Ýa-da ýagal. Bolly oturdy. Gepem ýok görüňiz.
Hiç kim, hiçbir devlet gelip sizin elinizden tutmuyorsun şey diyor. Sen o tayda hükümet yok, devlet yok, kanun yok. Hemmecik zaten mene suutnamal. Gelsin son biz bilen suutlaşmış olur. Bar deyip görkösürler. Bizim son öňünde suutun öňünde Ýewropada kelle ýalaňyşlar jogap berýär. Eger şola bar bolsa. Ýoga. Siz näme üçin ýoklada hyzmat edýäňiz? Näme üçin ýoklatdan gorkup gezýäňiz? Adamlar. Haçana çelsiz kölegeňizde tiskinip gezýär. O gorkudan. O tapara doğraydı. O gorkudan. O sizin o gorku diýip oýlap tapan zadyň. Siz dine o birine o toplumun taşından size beni tomoşaçı olup seyretmeli. Şoň ituruşduran ýaly. Ene şol Türkmeniň kümsükliği şondan gelipdi ki hemmen bir dogan ýaly bolup ýapyşan bolsa bir rejim bir günem ýaşamallar. Ýöne ene insan kepelleşik. Ya çödersiň ya da aýak astyna gararsın kartadan bitip gidersin. Bolly. Men şonu aýtjak boldum gysgaça. O Oturaylı demde o jemlesem bor. O şuýda. İyileşler, o pikirleniň bu zatlaryna başyndan bäri gelýär. Aýtdy aýna başyndan eýam raýat diýip at goýupdyrlar-da size. O şo ýagdaýa getiripdirler raýatlyk derejesine. Getiripdirler. Ona mine Hramfyň ene dilinde geçýändir raýat sözü. Şu wagt görýän zatlaryňyzyň hemmesi şonuň netijesi. Ine bu taýda Hramfym o alkyş aýtmaly ýa-da halky nemetmeli bu taýda tanqidlamaly ine özüňiz saýla. Bir adam şo zatlar başaryp bilermi? Bir giden halka. Bir giden halky raýat edip bilermi? Şondan da köp zada neme reaksiýa bermeýänliginiň sebäpleri hem şonda. Aýyleşler. Ýa-ni näme etse-de reaksiýa berýän. Hatda oýun gurnadylar-da. 20-nji ýylyň baý aýlarynda oppositsioner diýip, lider diýip bir entek zatlar çykardylar. O şo taýa gitdiler. Netijesi gitdikçe de neme diýär. Ha ösüş barmy? Bar ýöne neme däl. Onun beýleki tarapan bar ýollaryň ýapyp saklap bilmeýärler, onuň ýalap bularyň güýji ýok, ýerleşler. Yani o tarapan bar ýöne haýsy ýagdaýda güýji ýok. Siz düşünseňiz, sizi raýat etjek bolýarlar, şoňa düşünseňiz saklap bilmeýärler. Ha ýa kısa para aýşýal, ay wiza da getiripdirler indi. Bir zat edip alajyny tapyp wiza alyp gitmeli Türkiýe diýseňiz, onda raýat bolmana dowam. O raýat tam iň soňunda näme diýerler? Soýup, o etini ýerler, derisine ulanýarlar. Postun ediýärler. Postun ediýärler. Raýatyň soňy şol. Edilmanysy da goýun sürüsü diýmek, ýatlatyp geçen gaýta düşünürsiňiz diýip ýa-da. Bolýan-da sag bolun, ýyleşler. Sag bolun, taglykda görüşelim. Sag bolun vatandaşlar. Ýa-da rahat bolsun.